من هامي من أنتم معي Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Daşary işler ministri Meredov şu ýylyň fekir aýyna Daşary işler ministrligi tarapyndan ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne garaşda baky bir tarap Türkmenistanyň daşar teatroryny ýygyderli durumça geçirmek maksady bilen döwlet başlarymyň ulal beren taýşyklaryny ýerine getirmek hemde ýöňde bolan gödäpler çözmek boýunça degişli işler geçirildi. Ýokary derejedäki saparlar, duşuklar we gepleşikler halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde aýratyn orna gelýär. Yer yüzünde koronavirüs yok hem yayıramağı o hem dünya saadetine yitiren yaramaz hem tehlikeli sebepli hem çıkan dışarı ýagdaýlara garamazdan ýübile ýylyny hem garaşly döwletimizin kabul eden maksatlamalaryna laýyklykda depkinli ösmen hem dowam edýäniňi gorkadýar. Ýurdumyzda jemgyýet şerkem önüm ötüşi 6,12 hem götürüm derecede saklanýar. Bir karar vatandaşa iri senat hem durmuş adet halın hem guruluşy depkinli dowam edýär. Bir det halın hatarynda täze şäherçilerdir hem ýaşy jarlaryny, dinjarşym sagallyş merkellerini, ençeme hem mektepde hem çağlar bağlaryny ve belki dehkaları gorkulmak bolar. Bilen hem mellamımıza laýyklykda şöyle bir 30 sany ýerem dehkanyň ýerine 56 sany dehkany işe geldi. Ýa-ni ahyrna şeýle ençeme dehkany ulanmaga bermeli. Görüňiz. Assalamu alaykum mehriban ýyldaşlary. Salaman oturunmusunuz? Ine dünkü Vatan Habarlar programmasından bir parça. Görşüňiz ýaly Absurdistanyň merkezinde hemme zat gülaly güllük. Beýik arkada Ministrler Kabinetiniň ornbasarlary bilen video pizdüley maslahatyny geçirdi. Hemme zat hem işi boluşýaly. Gowy. Ýokary depkin bilen garaşsyzlygyň 30 ýyllyk toýuna taýynlyk görmeli, soňundan dekabr aýynda bir taraplyk bayramny geçirmeli. Guruluşyklar dowam edýär. Binalar öz wagtynda ýetişdirilip tawşyrylýar. Elbetde bu guruluşyklaryň wagtynda tawşyrylmagynyň hem Absurdistana mahsus bolan öz aýratynlyklary bar. Maksat lentany wagtynda kesmek, gijäge alman. Kemkäsi bolsa soň işin gidişinde düzeldilýär. Bu döwlet telekanallarynyň dünýä edilýän propagandasy. Garaşsyz media bolman soň dünýä jemgyýetçiliginiň hiç zatdan habary ýok. Türkmenistan ýokary depkinler bilen ösüşleri barýar. Emma munyň beýle däldiginden hemmemizin habarymyz bar. Gynansak da koronavirusdan adamlar gyrlyp otyr, halk açlyk çekýär. Şol bir wagtyň özünde paýta ýygymy pandemiýa seretmezden gyzygalanma depkinde dowam edýär. Hawa esasy absurda geçeliň. Bir näçe gün ozal Azatlyk radiosy Reşit Meredowyň koronavirus bilen kesellendigi hakynda tasdiklanmadyk materialy paýlaşdy. Dünem Warryk Batyr bir yalan habar bilen reyting kazanmak isleyen kanalyň maglumatlaryna dayanyp onu öldürdi. Bir tarapdan ministrin öldü habarına begencini içine sığdırıp bilmeyen, bir tarapdan onun yakınlarına öz repertuarında onun ölümünü derlemek için gaz veriyor. Ehaneke, absurdun padişahı.
Bizim Türkmenlere mahsus olan gıynansakda bir häsiýet var. Daşary ýurtlardan kömege, goldawa garaşmak. Bir Türk ya Rus kanaly Türkmenistanyň T harpyny aýtdymy derrew şol kanaly özlerine halaskär, howandar görýärler. Derrew abone bolup yerli yerden paylaşıp çağı ýaly begenýärler. Gynansak da bu suut edilen fakt. Emma habarыңız ýok. YouTuberleri sizin kynçylygyňyzy gylklandyranyp unutmaň. Olaryň işi, bar bolan problemalary öwrenip pul, tomaşaçy gazanmak. Men halkdan giledemok, sebäbi köpçülük rejimiň ýok bolmagyny isleýär we Allah Taalanyň ýokardan bir perişdäni türkmen halkyna prezident edip iýerjegine inanyp dua edýär. Emma bu beýle bolmaz. Sizin yalanlara inanman provokasiyalara gitmeyen az hem bolsa başardığınızdan bolyan vakalary ayıl sayıl etmeniz zerur. Siyasat bilen gızıklanyan, vatanını söyen ve onun ertirki ýaty geljegi üçin göreşýän her bir raýat ol uly giden sistemanyň kiçijik bir parçasydyr. Özüňizi şoňa taýynlaň. Halallyk iňiňde bolsun. Unutturulan häsiýetleri, ar namusy, wyjdany, päkligi, watan söýüjüligi öz genleriňizde oýaryň. Ol häsiýetler bar sizde bilýän. Gahrman fabrikiniň direktory Warryk Batyr, sana eglişik ýok. Sebäbi sen absurdy, yalan maglumatlary halkyň ulaguna goýup otyrsyň. Senin bar bolup bilişiň, siýasatçylygyň, şuma artist, indiki sapar bir informasiýa berjek bolsaň, oýlan. Onsoňam türkmen öz ykbalyny, ýörejek ýoluny özü keskitler. Unutma. Kerwen başa salam aýt. Sebäbi şonu men pikirim 90% Niýazy Berdimuhammed şondan dinjek bolup ýördi. Indi koronavirus sebäpli de şoňa medisinski hyzmat bermedigi üçin iminne Niýazy hamşa aýtdyp öldürdiler. Bir jinaýatkar adam hemişe öz metodyny, bir uspешный metodyny hökmen soň ýene bir ýerde gaýtyrýar. Häzir hem şundan dinjek bolup şu metody ýene haýyrlandy. Oy! Şol üçin vatandaşlar, şu mümkin kıstaralı habar şu değil, şu habarı iýerläýler, ta göreylik soňy hem bilen oturyp. Bir şuňan ören owy, sebäbi inni Türkmenistany daşary işler ministerliğini alıp barjak, bilýän, tejribeli, beýleki döwletler bilen ýakynly ara gatnaşyp bolan diplomatlar bilen ara gatnaşyp bolan benim peýda. Türkiýe devleti, pasolstva ofitsialny zaýewleni beripdirler, olardan düşündük oraya. Boli, görüşünde anammadan şeyler, bilmem